Assalamu alaikum mehriban iyleşler, gadyrly tomaşaçylar. Türkmen owa telealimizden mehriban muştoklary. Biz siziň ähliňizde ähli alem mowluklaryny tüýsüremeden ardy edýäs. Edip arkadamyň saýasynda her biriňiziň maşgul ojaklaryňyzda bagtyar, bagtly pursatlar kän bolsun. Biz şeýle döwletli döwrana ýetiren bagtyň gujagyna ýaşadýan mehriban arkadamyza tüýsüremeden alkyşlarymyzy aýdýas. Edip arkadamyň saýasynda ýurdumyzda toýlarymyz toýlarlaşýar. Elbette bugünkü ajaýyp günlerde bolsa, edip halkymyz mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk toýuna barýar. Elbette şeýle ajaýyp günlerde mehriban ýerleşýär. Ýanglan ýarym owadarat gepleşigimiň täze sanam ýaýlama çykdy. Mehriban ýerleşýär, hormatly tamaşaçylar, gepleşigimiň bu gedek sanyna da ýaş dehinli aýdym şeýmiz gepleşigimiň mihmany bolup gatnaşýar. Gepleşigimizde ýygyderli tomaşa edýän ýerleşýärmiň bilşýäli, gepleşigimiň her sanyna biz ýanglan ýarym telewäsdeşiginiň durly ýyllardaky ýeňjilerini mihman hökmünde çagyrýas. Sadanlarlar topar bilen gepleşigimizde gatnaşýar ýaş dehinlerimiz aýdymlar saadlary bilen çykyş edip özleriniň dörejeligi dogrusyny giňişleýin gurrun berýärler. Elbette bu nem gepleşigimiň mihmany ýaş dehinli aýdym şeýmiz. Balkan Vilayet Ýörüýte Sunwat Mekdebiniň Bagtyar Talibi hem de ýanglan ýarym telewäsdeşiginiň geçen ýyl ýani 2020-nji ýyllaky ýeňjisi Güýçberdi Derwaýesow Güýçberdi öz gedeginde Balkan Vilayatynyň saýlama tapgyrdan çykyp ilkinji 10-lyga saýlanmagy başardy ki soň vilayet tapgyrdan jemleýici tapgyra saýlanyp ondan soňra bolsa üstünlükli çykyş edip telewäsdeşigiň ýeňjisi ýanada hem de mehriban arkadamyň şahsyar paýyna munasip boldy. Gepleşigimiň bu gedek sanyna gepleşigimiň mihmany Güýçberdiň dörejeligi dogrusyna Güýçberdiň aýdymlary, saadlary dogrusyna söhbet eder hem de sadanarlar topar bilen bilelikde ýerine ýetirjek ajaýyp aýdymlaryna dediň salarys. Güýçberdi, gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Gepleşigimiň başynda ýüregiňizde bu sonjuňyzy, joşguňyzy illeşlerimiz bilen paýlaşsaňyz. Biz ýaşlary öz saýlap alan hünerimizde uşulungal ul sahnalarda çykyş etmäge, ul mümkinçilikleri öğretýän Gahrman arkadamyz we Halep arkadamyz. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutgan tutumly işler elmida rewaj alsyn. Gahrman arkadamyz bize Halep hökmünde ähli wagtda nusgulyk göreligi bolupdyr. Biz ýaşlary bolsa öz saýlap alan hünerimiz boýunça çykyş etmäge, döretmäge ul mümkinçiliklerimiz bar. Gelecekde täze aýdymlar işläp Gahrman arkadamyň uly ynamyny öder. Pursatdan peýdalanyp Sunwatynyň hak howandary Gahrman arkadamyň jany sag bolmagyny, ömrü uzak bolmagyny tüýsüremde ardy etýän. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Güýçberdi. Gepleşigimiň bu sanyna ýurdumyzda dinleýijileriň kalbyna siňen ajaýyp aýdymlary, türkmen halk aýdymlaryny aýratynam, şopan ýolundan ýerine ýetirilen aýdymlara siziň näder sadanlarlar toparyňyz bilen ýerine ýetirmeňizde tomaşaçylarymyz dinlärler, aýdymlara saadlary diňsalarlar. Gepleşigimiň dowamyny siziň dörejelik ýoluny, gadanan üstünlikleriňiz, öňde goýan maksatlaryňyz, häzirki wagtda ýerleşýärmede ýetirmek isleýän täzelikleriniz, umumyň dörejeliginiz dogrusyna da gepleşigimiň dowamyny söhbet ederiz. Ulu höwes bilen Akmamet häzir tomaşaçylarymyz üçin Halepamiz Nurberdi Gulufyň gel süreli döwran diýen aýdymyny ýerine ýetirip berýär. Başlygyny onu sahnamyz size garaşýar, sadanarlar toparyňyz bilen ýerleşýärmede ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirin. Aşıklık yolun tutuyup yer yer zan
yağın gülüm var Alevini Nedenin gezfirili Devrani Ümidiyle bir yani Senin kalem kimin Ay minber içi işaret Yar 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 Zan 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 Otlar salma bu cani Alevinin Nedinin Gezfirili Devrani Ayet yar benim Mehmet Ağırdır dağın taşı Sana dilim yetirlerin Şaşıttır akıl kuşu İnşi tarif etkilir Yar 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 Zan zan Fince olmadı herkesi Alevini Nedenin gezdirini Devrani Ümidiyle bir yani Ay inşi tarif etkilir Yar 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 Zan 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 Fince olmadı herkesi Alevini Nedenin gezdirini Devrani Vah ümidiyle bir yani Mehriban iyileşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Nähäzir gepleşigimizde güýç berdiň dörejelik dogrusyny içkin söhbete geçmeden ozal geçen ýyl 2020-nji ýylda ýaşdaky aýdymçymyz ýangan ýarym telebäsleşigine gatnaşyp telebäsleşigi ýeňişdi boldy hem Mehriban arkadamyň şahsyr paýyna münasip boluş eýler güýç berdi. Erjellik bilen sahna çykdyňyz, ihlas bilen ýapyşdyňyz, ihlasyňyzdan murada gowuşdy. Ilkölene gutlaýas, ýene de bir ýola şeýle üstünlikleriň mundan meýlem kän bolmagyny arzu edýäs. Indi şu ýanlan ýarym telebäsleşiginiň özü barada durup geçmek isleýäs. Telebäsleşige näçegede gatnaşdyňyz? Ýanlan ýarym telebäsleşigine men 4 gede gatnaşdym. 4 gede gatnaşdyňyz, ýygyderli synanşdyňyz. Ýygyderli synanşdym. Ahir zamanda da ihlasyňyz murada gowuşdy. Mehriban arkadamyň saýasynda çekýän dähmediň hiç bir park durmaýar, çekýän dähmediň hökman bir üstünligi bolýar. Aýratyn bellemeli zatlaryň birine telebäsleşigiň ýeňçi bolmagyň, ondan soňra Bagtyar Talip hökmüni sunugat ýoluňyzda dörejeliniňizde dowam etmeňiz. Bularyň ählisi näme ýurdumyzda ýaşlarymyzyň geljegi barada edilýän aladalardan nişan. Indi telebäsleşigiň özüni taýýarlyk pursatlaryňyz bolandyr. Ýa bolmasa geçen ýyllardan hem ýatlap biler, ýatdan çykmajak pursatlar, wakalar bolup geçdimi? Mümkin bolsa şolar barada durup geçdiňiz. Akmamak ýaňan bellek geçişim ýaly 2019-njy ýyl hem ýanlan ýarym telebäsleşigine taýýarlykly bardyk. Geçen ýyl hem uluxuju bilen taýýarlykly bardyk. Gahrman arkadamyň şahsyr paýyna münasip boldum. Bu uly bagt, ulu arzuwlarymyň bir hasyly boldy Gahrman arkadamyň saýasynda. Tomaşaçylaryň öňüne çykyş etdim şonu. Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Nurwerdi Gulowyň ýara degmesin diýen aýdymyny ýerine ýetirdim. Cemleýiş tapgyrda şeýlemi? Balkan welaýaty tapgyrna näil aýdym bilen çykyş edipdiňiz? Balkan welaýaty tapgyrna da hem Halipamyz Nurwerdi Gulowyň Biwiniň geden ýerleri diýen aýdymyny özüme sadanlarlar topar bilen
estrada geçirip yerine getirdik ilkinci safar. Şu televizyonun özü her bir yaş höwetçiň aýdymyş üçin uly öňe ädim hemem uly tejribe bolup durýar. Televizyon dowamyna dörejeliňizde nähili öňe gidişlikler boldy. Nähili täzeliklere gabat geldiňiz. Televizyon dowamyna öňünden taýýarlyk görülýär. Şol taýýarlykda halipalar dinleýän, halipalaryň gaýnawlaryny dinleýän, şu aýdymyň üstünde köp durup geçen, ýerine ýetirjek aýdymyň üstünde. Aýdymam näme? Köp dinlediňçe hatam kamilleşe. Şonu köp halipalar nur verdi. Gulfun, Waraýjanowyň halipalaryň gaýnawlaryny, alýan tiltimlerini hasa içkin öwrendim. Häzir köwlerde hem şol halipalar dinleýän Türkmenistan halk artisti Nur verdi. Gulf, Waraýjanow, Asyr Gulanow, Galerde de Seyden Dağdanow, Recep Gul Kerim fiýal halipalar dinleýän. Halipalaryň ýoluny dowam etdirmek şägirtlere bir ullakan bagt bolup durýar. Elbetde näme saýlap alan hünäriňizde bundan meýläm uly üstünlikler tüýsüremeden arzu edýäs. Biz häzir gepleşigimiziň şu pursatyny televizionyň arxiw ýazgylaryny tomoşaçylarymyza ýaýlyma berip bilerdik. Ýöne siziň özüňiz gepleşigimizde mihman bolup gatnaşanyňyza görä bir mümkin bolsa bir hiňlenip berseňiz bir bendini. Mehmet, men şonu Nur verdi. Gulfun ýary degmesini aýdym ýerine getirdim. Başardymdan ýerine getirip bereýin. Uly höwetine. Yâri ayna hanın sevda düştü serime, ey aman aman serime, değse bana değsin yâri, değmesin yâri, değmesin boy, değmesin. Ay çarkı pelek değme menin perime, değse bana değsin yâri, değmesin yâri, değmesin boy, değmesin. Değsen bana değsen, yara değmesin. Köp sağ olsun aýdýas. Ýakymly pursatlary ýatlap geçdik. Mehriban arkadamyň şahsiýet paýynyň berilen pursady meň bir iň ullakan arzum hasyl boldy diýdiňiz durmuşymyzda. Öňde de bir näçe arzu maksatlaryňyz bardyr. Olary üstünlikli ýetmeňizi tüýsüremeden arzu edýäs. Şu ajaýyp pursatda Mehmet, bize durmuşymyzda bagtly pursatlary peşkeş berýärligi üçin Gahrman arkadagymda, sungatymyzyň haqqawandary Halipar arkadagymda talip ýüregimizden ul sag bolsun, näýtýär goý, Gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmidama rewaj alsyn. Innoza gepleşigimiň şu ýerine ýanglaň diýarym televizionyny ýerine ýetiren ýara degmesin diýen aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Indi sadan näýitlerimize bilenem bir ýerine ýetirip beräýin ýa-da şeýdämi? Ul höwes bilen mehriban ýyleşer gadry tamaşaçylar ony gepleşigimiň mihmany ýaşdaky Naýdym Şeýmet Güýçberdi Derwaýitow televizionyda oňa ul üstünlik getiren aýdymy ýerine ýetirýär. Tamaşaçylarymyz ul höwes bilen dinlerler. Düştü terime, ay aman aman terime, değse bana değsin yâri, değmesin yâri, değmesin boy, değmesin. Şark pelek değme menin perime, değse bana değsin yâri, değmesin yâri, değmesin boy, değmesin. Gönüller içinde sen gözel hasil, bir zaman görmesen bolur. Min adere, gel adere, gel adere. Kuşun tağı bardır, yağdın hava değse bana değsin yarın, değmesin.
sar'atan alalareng şunu vurayım şeydağınım nalalareng nalalareng Mumur ben alareng Dekşemağa dekşin yarek Dilmesin yarek Dilmesin malay dilmesin Bağın açılmış rengberen güller Devretin hayra şeyler Bilirlerek Bilirlerek Hemradir ayrılık gülleri Değilsen bana değilsin yarat Değmesin Hemradir ayrılık gülleri Aşık hemradir ayrılık gülleri Değilsen bana değilsin yarın Değmesin Günü koçitlere yara saylanır saylanır Bak vermeden o dağları düller Ay canım Ali hanzır gözü Ay git gör gelin gıylar Geçer tallanır tallanır Ay git gör gelin gıylar Geçer tallanır tallanır Allah'ın verin Ay akıda doyduk degene İyi harlanır harlanır
티 산망아 티 아이벨 생매장야 와금마 티 gel금마 아이겔 세이 등겨울레 티 타이라 등겨울레 차이 와이 사이라를 아이 사이라를 Mehrbani illeşer, hormat tamaşaçılar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Elbetde gepleşigimizde güýçberdi bilen söhbetimiz dowam edýär. Aýdymlar, saatlar bilen güýçberdi, saatlanarlar topar bilen bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýär. Ne güýçberdi? Biziň üçin, tamaşaçylarymyz üçin gyzyklyp. Edil häzirki wagtda näçe ýaşyňyzda? Häzirki wagtda 23 ýaşymda. Onda 22 ýaşyňyzda ýanglanýarym telebätdeşigini ýeňçisi bolmaň. Indi aýdyma näçe ýaşyňyzda başladyňyz? Ya maşgalaňyzda sunugat bilen, aýdym bilen, saat bilen meşgullanýanmadymy? Maşgalamyzda kakam aýdýa gadymda Läle Mürde bagşy diýip bagşy bolup geçen maşgalamyzda galy bertede daim halk köpçüligiň öwrüne aýdymlar ýerine ýetiren. Umuman maşgalaňyzda bar da şeýlerämi? Öz ýakynlaryňyzda, howsarlaryňyň arasynda bar. Aýdyma saada başlaňyzda ilki gönüşi çopon ýoluny dinläp, halipalary dinläp, şolaň ýazgylaryny dinläp, aýdyma höweslendiňizmi ýa-da bolmasa ilki bilen esasy bir aýdym aýtmagy özüňizde höweslenip çopon ýoluny taýladyňyzmy? Kiçik wagtlarym Çağalar Sungat mekdebine okudum. Ol ýerde halipam Nurcemal Öday we Kuwat Berdimedew tälim berdiler. Şolar meni sungat ýoluna tergi berdiler. Şol wagtlarda ilkinji ýerine ýetiren aýdymlarym iyil bilani, doğan gerek diýen aýdymlar ýerine ýetirdim. Şol wagt Türkmenistan halk artisti Mäne Garaýewiň aýdymlaryny dinleýärdim. Soňlar Türkmenistan halk artisti Nurwerdi Gulfyň aýdymlaryny, Warajanowyň, Asyr Gurbanowyň aýdymlaryny dinläp başladym. Onda ilki aýdym aýtmak höweslenipdir şeýle. Aýdym aýtmak höwesini töredi. Sonra onuň halipalaryň ýollaryny ýerine ýetiren aýdymlaryny görüp dinläp, ondan öz ýoluňy saýladyňyz şeýlemi? Görüp dinläp öz ýolumy saýladym. Häzirki wagtda Balkan Vilayet Ýöretme Sungat Mekdebinde haýsy hünärde bilim alýaňyz? Häzirki wagtda Balkan Vilayet Ýöretme Sungat Mekdebinde vokal bölümine goýan. Vokal aýdymlary ýerine ýetirýär. Ýaxşy at bilen bagşyň belli bahasy bolmaz diýen bir ajaýyp atalar sözümizden bar. Geljekde de ilhalar bagşlaryň bir bolup ýetişmeňizi tüýsüremizden arzu edýäs. Dörjülügiň barada ana tamaşaçylarymyza ýetirdik. Özümizden tanışdyk. Kiçik ýaşlarynda aýdyma başladyň. Soňra halipalaryň tälim bermegine sunugatyňa dowam etdiň. Ustad halipalaryň aýdymlaryny, ses ýazgylaryny dinleýän, video ýazgylaryny tomaşa etdim diýdiň. Mehriban arkadamyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda halipa şäherlik ýoluny ul ünsürlýär. Mehriban arkadamyzyň hut özü bize nusgalyk mektep baş halipa bolup dur. Şeýle ajaýyp zamanada onu biz ýaşlara da döredäýmek, o halkymyzyň ak ýürekden hyzmatyna bolaýmak galýar. Aýdymlar bilen dowam edelim ondan. Başsyna. Onu Mehriban illeşer, gadyrly tamaşaçylar gepleşigimiz dowam edýäs. Güýçberdi Derwaýew, saatlanarlar topar bilen çykyş edýär. Dinläp tamaşa ediň, lezzet alyň.
şandine hediyetir ayhan hediyetir ayından yüren pirim bana yetever yaram melkin yedever ay ullu yavan buyruğunu Madya Chade
üçün alçak esek gengligi ay gengligi ginsani gengligi ay asıp sangli tüyçem dünya çem Suyunu üçün alçak esek gengligi ay gengligi Dönür boyu gülgüdün içinden Sen ağlamak senin boyu ağın moluydu Ağın moluydu Bunun için ağlarma kivanı Sen ağlamak senin boyu ağın moluydu Deryakimin dastım boyu tinimim molmey Hadrans oynaqır kimpirden tim molmey Gel tim molmey Gülüm hak buyruğu yer Namatin molmey Sen ağlamak senin boyu ağın moluyunu Ağın moluyunu $10 demek, $10 demek. Düşman idi altın yer, can. Gülmeni taldır demek, sen ağlamak senin boyun, ağın moluyunu, ağın moluyunu. Yüreğin attırmadım boyun Tamşa kalini Kırmını kalini Allah'ın dilisin yer Can Nur imanımı Sen ağlamak senin boyun Ağım olayını Ağım olayını Allah'ın dilisin yer Can Nur imanımı Sen ağlamak senin boyun Ağım olayını
dağım olaydı. Serterden ayyanım al meydana yardı usulden aydı usulden ayyuruk şekmez uduğunda düştüm pelek uduğuna ayyurluydum yar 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 zan zan yüzüne hasır koytama kumus bile değil ay kumus bile ay mağtumuli yaratmadın birden kokunu arıtmadın ay sedirini yar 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 zan zan darıtmadın Mudan işine Fımısılın ay fımısılın ay fıdırını yar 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 zan zan darıtmadın Mudan işine Fımısılın ay fımısılın Edidilleşer hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Ýaňlan ýarmy wagdarat gepleşigimizde görüşimiz ýaly ýaş dekinlaýdym şeýmiz Balkan welaýat Ýürüýte Tunut Mektebiniň Bagtyar talibi Ýaňlan ýarym telebätdeşiginiň hem geçen ýylky 2020-nji ýyllaky ýeňijisi Güýçberdi Derwaýit bilen söhbetimiz dowam edýäs. Güýçberdiň dörejelik dogrusyny gepleşigimizde tamaşa edýän ýerleşlerimiz ýam tanışandyrlar. Kiçik ýaşlaryndan başlan Tunut ýoly häzirki wagtda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Mehriban arkadamyzyň saýasynda ul üstünliklere, ul rowaşlyklary beslenip dowam edýär. Bundan meýlägem şeýle depgini gowşutman öňe gitmegi zardy edýäs. Bagşy saýanyna bolsaň, sunod işgär bolsaň, elmadamy tamaşaçy üçin bir täzeligin gözleginde bolmaly. Gepleşigimiziň şu ýerinde Gahrman arkadamyzyň açyp beren Türkmenowa teleýylymyny tamaşaçylarymyza ýakyn günlerde ya bolmasa halipalaryň dörejeligini degişli aýdymlardan bir täze öwşüm bilen ýerine ýetireceklerdir. Umumyň täzelikleň dogrusyny iyileşmede yetirseňiz. Ak Mehmet Gahrman arkadam saýasynda Türkmenowa teleýylymy, Owad radio ýylymyny
çıkış etmeye mümkünçülüklerimiz var. Menem şu yakınlarda halipamız Nurerdi Golf'un Gemlik diyen aydımını şekilli görünüşe geçirmekçiyim. Test yazgılarına başladınız mı ya tayyar mı aydın? Testler var, tayyar. Test yazgılar tayyar bolsa hem onu şekile geçirip tomaşaçylara yetirmek kalıptır, şeylemi? Şeýle de Akmehmet Gahryman arkadağımyň haýatynda Mehriban halkymy garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk toýuna var ya. Bizem näme başardygymyzdan talip ýaşlary bolup Gahryman arkadağymyzy ýurdumyzy wasp edýän täze aýdymlary halkymyza ýetirer, bayramçylygymyza münasip sowgatly barar. Şu pursatdan peýdalanyp Gahryman arkadağymyzy türkmen halkymyzy garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygy bilen tüýsüremden gutlaýan Akmehmet gepleşigimiň şu ýerine Gahryman arkadağymyza alkışname hökmünde ajaýyp aýdymdan bir ýerine ýetirip berýin. Elbette gepleşigimizde de bizem ol ajaýyp aýdymy uly höweslendiňler. Onu sahna size garaşýar talanlarlaryňyz bilen ajaýyp aýdymy tomaşaçylarymyza ýetirin. Başlasın. Azayıp ovalar tarlar içinde toylar tutyan aydın zanlar içinde arka dağlı iyiler yanlar içinde edyen işlerine de tavan arkada arka dağlı iyiler yanlar içinde edyen işlerine de tavan arkada getiripler şan edyen işlerine de tavan arkada Baltıyarlık döwre getiripler şan edyen işlerine de tavan arkada vasfını yayın Baltıyarsın vatın şeyine gazayın Sırmatımda damanam acayip keşfi edyen işlerine de tavan arkada Sırmatımda damanam acayip keşfi edyen işlerine de tavan arkada tavan arkada Sınmata darpağa tavan arkada Baltıyarlık döwre getiripler şan edyen işlerine de tavan arkada Baltıyarlık döwre getiripler şan edyen işlerine de tavan arkada Arkada tavan arkada edyen işlerine de tavan arkada Sınmata tarpağa tavan arkada edyen işlerine de tavan arkada Edilişler mehriban tomaşaçylar, ýaňlan ýarym owazlara gepleşigimiz ahyrlap barýar. Elbetde gepleşigimiziň dowamyna ýaş dekinli aýdymşymyza da ýerine ýetirilen aýdymlar üçin dörejlik toparmyň adymyna sag bolsun. Aýdýas güýçberdi mundan meýlegem. Sunugat ýolyna ulysynlyklar hem raňyz bolsun. Ýerine ýetiren aýdymlaryňyz sağdanňyz bilen dinleýjileriň uly söýgüsini gazanmagyňyzdan tüýsüremeden arzu edýäs. Biz bahtiyar talip ýaşlary okumaga, işlemäge, döretmäge mümkinçilikler döretýän Gahryman arkadağymda ýene bir gedek sağolsun aýtýan goý Mehriban arkadağymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri ilmi damara waj alsyn. Gahryman arkadağymyzy
Türkmen halkyny şanly garaşdyrylygymyň 30 ýyllyk bayramçylygy bilen tüýsüremden gutlaýan goý atuda asmanymyň astynda parahat demeýinimiň üstüne toýlarymyz toýup, bayramlarymyz bayramlary ulaşsyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Güç berdi. Mundan meýlägem öňde goýan maksatlaryňyza, arzuwlaryňyza üstünlikli ýetmenge tüýsüremden arzuw edýäs. Nähäzir güç berdi gepleşigimiň ahyrynda da bir joşgunly bir ajaýyp aýdym bilen jemleseňiz, hasy ýerlikli boldy. Mehmet Türkmen milli güç tepkisini yerine getirip bereň. Onu gepleşigimiň ahyryny kuş tepdi bilen gazal çekip jemlemek isleýän şeýlem. Ören ýerlikli bolar, elbetde gepleşigimizde de şu ajaýyp aýdym bilen Türkmen milli kuş tepdiğimiz bilen gepleşigimiz jemler. Mehriban ýylaşlar, gaderli tamaşaçylar, onu gazallar ýanglanýar, milli medeni mirasymyzy, aýdymsaz sunatymyzy Türkmen diýen ady arşa götüren Kahraman arka damada tüýsüremizden alkışlarymyzy aýdýas. Edid arka damadan jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, belent baş aman bolsun. Bizi ýaşlara şeýle ajaýyp mümkinçiliklerde öğretip berýän her bir tutumlary dillere destan bolan Mehriban arka damadan mundan meýlägem işleri uly rewaçlyklara beslensin. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçä hoşsa bolun. Ay ilahu amine, ilahu amine. Ay bugün Türkmen elim toy tutyan, toylar gutlu olsun ay ilahu amine, ilahu amine. Bağıtıyar eylediğine Türk millerine ülkesin. Bağıtıyar eylediğine Türk millerine ülkesin. Mehriban arka dağıma Allah seni yalkasın Allah seni yalkasın ayane yalli sana ne yalli ay şalları sana yar min kurban alli. Şöhretin dünyaya dolsun arkadalı vatanımı şöhretin dünyaya dolsun ayane yalli canım canalli ay canları sana yar yarak min kurban alli. Step'ini qadalaydım Nübeviller yaşasın Ağıtlara yetirin Arkada olup yaşam Ay step'ini qadalaydım Nübeviller yaşasın Ağıtlara yetirin Arkada olup yaşam Ay sınıvatımı sarpan var, bardın bire arkan var. İtyan işlerine için savvan edin arkadan. Turmatın sarpan var, davranına bir arkan var. İtyan işlerine için savvan edin arkadan. İtyan işlerine için savvan edin arkadan. Gidiyen işlerine için savvan